Kabulda 14 yurtdan gelen islamy ruhanlar Owganistanda parahatçylygy we durnuklygy ornaşdyrmak uğrunda maslahat geçirdiler. Maslahata gatnaşjylar gepleşikleri Taliban hereketine çekmeyi hem maksat edinýärler. Bosniýanyň paýtagty Saraýewada onurça musulman protest geçirip, aglawy serplaryň ýaşaýan Republika Srpska tewitlerindäki mekteplerde Bosniýa dili we taryhy boýunça sapaklaryň berilmegini talap etdiler. Protestçiler Bosniýanyň gündogrundaky Srebrenica dolanyp gelen bolsunlardyr. Bu ýerde 1995-nji ýylda Serb goşunlary Bosniýaly musulmanlary gyrypdy. Qazaqstanyň günbataryndaky Aktober şäheriniň ýaşaýjylaryna howanyň derejesiniň howpludygy sebäpli öýlerinden çykmadlygy çagyrýan SMS ýazgysy geldi. Sewitdäki newiti gaýtadan işleýän we beýleki senat desgalary sebäpli regionda goý tüsse peýda boldy. Paýtaxt Aşgabatda kitap hyzmatdaşlygyň we ösüşiň ýoly adly halkary kitap sergisi açyldy. Sergi köşkünde geçirilen bu çärede Ýewropadan, Merkezi Aziýadan we Amerikadan kitaplar görkezildi. Sergide Türkmenistanda çap edilen kitaplar hem bolup, olaryň aglawysyny prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň ýazdy diýilýän eserleri düzýär. Tatarstanda halkara Gurjok teatr festivaly başlandy. Bir hepdelap dowam etjek bu çäre paýtaxt Kazanda geçirilýär. Festivala jemi 16 şolsanda Fransadan, Türkiýeden, Belarusdan we Orsetden toparlar gatnaşýar. Siz Azatlyk radiosynyň täzelikleri bilen tanış boldunuz.